Hormatly Prezidentimiň Ýaşlar Watanyň dayanjatly kitabynyň tanışdyrış tabratynda çykyşlara giň orun berildi. Onuň dowamyna 2023-nji ýylyň ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we medeni insanperwer durmuşyny, möhüm wakalara baý bolanlygy hemde arkada ferdarly Bagtyar Ýaşlar ýylynyň ýurdumyzyň täze taryhyny möhüm orun alanlygy barada aýdyldy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaşlary halk gojalygynyň äkli pudoklaryny ihlasy dekme çekip, awra ýesi bolýarlar. Şunu olaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmaklary, häzirki döwrüň ruhyna kywap gelýän bilim terbiýe almaklary bilen baglanyşykly meseleleri döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa ýaşlaryň jemgyýetimiň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan giň mesele şäherlere işiň atnaşmaklaryny şertlendirýär. Hormatly Prezidentimiň täze kitabyny garaşdyr döwletimizde amal aşyrýan beýik işlerimizde halkymyzyň bagtyar durmuşy ilkinji nowatda ýaşlaryň rowşan geljegi bardak aladylar esasy wezipeleriň hataryna durýar diýip bellenýär. Şunuň bilen malykda milli ykdysadyýetimizi durnukly düşüpçün etmekde, halk gojalygynyň beýleki pudoklarynyň işiniň netijeli käteti bolmagyny ýaşlara möhüm ornuň degişdigini bellemek gerek. Aýdym sazly çykyşlaryny ötkoşukly dowam eden dawaranyň dowamyny häzirki döwürde ýaşlaryň ýurdumyzyň äkli ugurlaryna gadynýan ösüşlerine munasip goşunt goşýanyklary barda aýdyldy. Ýaşlaryň häzirki döwrüň öňdewarjy tehnologik şeýdiklerini netijeli özleşdirýänliklerini bellemek ýakymly. Aýratynam häzirki döwürde talip ýaşlaryň hemme tarapdan bilim terbiýeli bolmagyny zerur ünsürlýär. Hormatly Prezidentimiň täze kitabyny huçsy meseleler öz beýany tapýar. Ýurdumyzyň bilim edaralarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegi netijesinde häzirki döwrüň ýaşlary ählimi we fanly giňişlige işiň aralaşýarlar. Şunuň bilen malykda hormatly Prezidentimiň täze kitabyny öňe sürilýän pikirler, garaýşlar ýaşlaryň hemme tarapdan düşünjeli bolmagyny öz üçin alýar. Bu bolsa garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň ölümçilik mümkinçiliklerini halkara bazarlaryna bäsişige ukuyupluk derejesiniň belinde galmagyny aýratyn ähmiýetler. Her bir günü tarihin gatlaryna altyn harpler bilen ýazylýan berkarar watanymyz hormatly Prezidentimiň parasaty ýol başygyna bede wady bilen önamli öňe barýar. Bagtyar hem bagtly ýaşlarymyzyň okamagy, öwrenmegi, täze ilmi adamlara tarap ädimler etmek üçin döwletimizde ähli şertler hem mümkinçilikler döredilenler. Bu gün Türkmen ýaşlary arkadaly gahrman terdarymyzyň daşyna mäkem jewitleşip belent maksatlara tarap önemli öňe barýan. Edi diýarymyzda okaýarlar, döredýärler. Özlerini bildirilýän ynama munasip jogap bermäge çalışýarlar. Hormatly Prezidentimiň ajaýyp kitabyny ähli ulgamlarda gazanlan ýeňişler, ýetilen belent sepkitler babatyna giňişini bellenýär. Ýani hem çykyşlarda görünüşi ýanak ýaşlaryň halkara hyzmatdaşyndaky ugurlary hem hormatly Prezidentimiň kitapda aýratyn kesitlenen. Häzirki wagtda türkmen ýaşlary dünýäniň durly künjeklerinde geçirilýän iri halkara forumlara, duşuklary, ilmi seminarlara ýygyderli gatnaşyp, ýaşlaryň halkara hyzmatdaşlykdagy ornuny hem putanlanýar. Şeýle hem hormatly Prezidentimiň kitabyna Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim, medeniýet meseleleri üçin UNESCO bilen hyzmatdaşlyk hem aýratyn ul orun berilýär. Bu gün türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň beýik başlangyçlaryny peder ýolun üstünlük dowam edýän arkadaly gahrman terdarymyz bilen tarih täze sahypalar bilen ýazylýar. Ýurdumyzyň täze tarih döwründe ul ötüşler başdan geçirýän beýik ykbaly türkmen ýaşlar mundan beýlekde mehriban watanymyzy gullady ösdürmäge, bütün dünýäde awra mertebini belinde galdyrmaga öz munasip goşuntlaryny goşarlar. 2024-nji ýyl Pähim Paýhat ummany magtumul Praga ýylyna hormatly Prezidentimiň gahrman arkadagymy alyp barýan işleriniň elmydamy ulu rowaslyklary beslenmegini tüýsürekden arzuw edýän. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe türkmen taryhyna altyn harplar bilen ýazylan arkada ferdarly Bagtyar ýaşlar ýyly türkmen halky üçin aýratyn hem biz ýaşlar üçin uly üstünlikleri we ýeňişleri betlenen ýyllaryň biri boldy. Arkada ferdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň jemlerine bagşlanyp çapdan çykan bu kitapda ýurdumyzyň ýaşlarynyň häzirki döwürde ýeten sepkitleri, gadaran üstünlikleri giňden beýan edilýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadağymyzyň başlangyçlary bilen Arkadağ şäheriniň birinji tapgyrynyň gurup ulanmagy berilmegi, bu şäheriň ýaşlaryň şäher hökmünde ikrar edilmegi de döwlet döwranymyzyň iň buýsaçly waka hökmünde göwnümizi galkındyrdy. Arkada ferdarly Bagtyar ýaşlar şygarynyň göz açalýan bu özgörtmeleriň ählisi ýaş nesli belet maksatlary ýetmäge,
rewşen gelje gurmana ruhlandyrýar. Türkmen ýaşlary mundan beýlekde mehriban watanymyzy gülledi ösürmäge, bütün dünýädäki awray mertebesini belende galdyrmaga öz münasip goşantlary goşarlar. Biz talip ýaşlar, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman ferdarmyzyň, şeýle hem gahrman arkadagymyzyň ýaşlar baradaky atalyk aladasyna jogap edip, hemişe parahatçylyga, agzabirlige, jewslige çagyrýan ata-babalarymyzyň taryhy ýoluny dowam etdireriz. Biz ýaşlara okumaga, öwrenmäge, döretmäge ähli mümkinçilikleri dördüp berýän gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman ferdarmyza köp sagawlyk aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman ferdarmyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan döwlet ähmetli işleri mundan beýlekde rowaşlyklara wesilenmegini tüýs ýürekden arzu edýän. Şeýlede çykyşlarda hormatly prezidentimizin täze kitabyna jemgyýetiň sağlaşyk ötüşiniň üpşin edilmegini, ýaşlaryň häzirki zaman ylymyna şuňur aralaşmagynyň ähmiýeti bardy aýdylýar. Munyň öňünde döwrewap derizde bilim alýan talip ýaşlara ul önemi bildirilýändiginiň nowatdaky beýanlary. Şeýlede täze kitapda getirilýän maglumatlaryň beýan edilýän pikirleriň her bir insanyň aýratynyň ýaşlaryň zähmet üstünliklerini ruhlandyrýandygyny bellemek ýakymly. Türkmen halkynyň akyllar şahyry Magtumuly Pragynyň 300 ýyllyk bayramy bilen dawranylajak Pähim Paýhas Ummany Magtumuly Pragy ýylyna amal boljak beýik işlere badylyk hökümni kabul edilen täze kitabyň ähli uglar babatda ruhlandyrjy güýje ýedigini bellemek ýakymly. Bu orta ýaşlaryň jemgyýetimizde ýelýän ornuny münasip baha berilmegini aýratyn ähmiýetler. Hormatly prezidentimizin täze kitaby bilen tanışdyryş dawrasynyň şäklerini bu eseriň ýaşlary watan söýjülük, zähmetseýerlik we halkymyzyň dördün milli ýörgüler ruhuny terbiýelemekde gymmatly gollanma öwrüljekdigi barda aýdyldy. Munyň özi ähli döwürleri we nesiller baglanşdyrýan dünýä nysgalyk ýörgüleriň kädirki döwrüň ruhuna kwat derizde ýüze çykmakdyr. Täze kitabyň tanışdyryş dawrasynyň dowamyny oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň ýaşlarynyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalary beýan edýän täze kitabynyň ähmiýetine ýokary baha berip, täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän günlerini öz bolşly bayramçylyk sowadyny peşkeş eden üçin arkadagy gahrman ferdarmyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Täze kitabyň tanışdyryş dawrasynyň ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler.